Türkmenistan buğday oroguna taýýarlanýar. Ýurtda dowamly ýagan ýagyşlar hasyla zarba urýar. Türkmenistan buğday hasylyny ýygnamaga taýýarlyk görýär. 22 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň welaýet häkimleri we beýleki ýokary wezipeli resmiýleri bilen video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyna ýurtda buğday orogyna görülýän taýýarlyklar maslahat edildi. Bu barada Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi habar berýär. Ýygnakda Ahal welaýatynyň häkimi Şöhrat Amangeldiýew, Balkan welaýatynyň häkimi Ýaz Tagan Gylyjew, Lewap welaýatynyň häkimi Taňryguly Atahallyýew hemde Mara welaýatynyň häkimi Döwran Berdi Anyberdiýew öz gödäwçilik edýän regionlaryna buğday orogyna taýýarlyk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Prezident hasabat bilen çykyş eden häkimleriň her haýsysyny aýratynlykda galla orogyny ýokary derejede taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Ýöne maslahatyň dowamyna soňky bir aýa olay wagtyň dowamyna ýurdun dürli künjegine ýagýan dowamly ýagyşlar we olaryň galla hasylyna ýetiren täsiri barada gurrun gozgolmady. Beýleki tarapdan 19 aprelde Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýurdun gün ortasyna ýagan ýagyşlaryň owa hojaluk ekinlerine yaramaz täsir edenligini habar berdi. Owa hojaluk ekinlerine buğday we arpa maýsalaryna, şeýle-de goloýda gowaçy ekilen meýdanlara düýp bir ziýan ýetdi. Aşgabatyň etegindäki Änewden başlap Mara welaýatynyň ekerançylyk meýdanlaryna çenli aralykda güýçli ýagan ýagyn buğday sümbüllerini ýere ýazdy. Gowaçy ekilen meýdanlar bolsa gapaklady. Bu ýagdaý göwürip gelýän ekinleriň ýeri böwsüp ýokary çykmagynyň öňüne alýar diýip neşir ýerli habarçylaryna salgylanýar. Mara welaýatynyň bir kärenneçi daýhan Türkmenistanyň Kronikasynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde Siliň darbasyna gyýşaran buğday we arpa başlarynyň dikelip bilmejekdigini aýtdy. 13 aprelde Ahal we Mara welaýatlarynyň çäklerine güýçlü ýagyş ýagdy. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň maglumatlaryna görä gelen Sil Aşgabatda, Tagtabadyrda, Serhedawatda we beýleki şäherlerde gündelik durmuşa täsir ýetirdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 19 aprelde hökümet resmiýleri bilen geçiren iş maslahatyna owa hojaluk buğdugyny gödäwçilik edýän vice-premier Esenmurat Orazgeldiýewiň hasabatyny dinläp, ýurtda bu ýyl ýagynyň köp ýaganlygyny aýtdy. Ýöne onuň buğday we gowaçy ekinlerine ýetiren täsirini aglamady. Oňa derek prezident ýurdun dürli künjegine ýagan köp ýaganyň meýdan otlarynyň bol bolmagyny getirenligini aýtmak bilen çäklendi. Bu otlar orup belli bir ýerlerde basyp goýmak barada vice-premiere tapşyryk berdi. Prezident Berdimuhammedow 11 martda geçiren hökümet meclisinde Ahal we Mara welaýatlarynyň käbir etraplaryna buğdaý edilýän ýygdygda nägile bolupdy. Döwlet medeniýetiniň habarlaryna görä geçen ýylyň güýdüne Türkmenistan boýunça 760 000 hektar ýere buğdaý ekildi. Türkmen gallaçylary 2019 ýylda 1 600 000 tonna buğdaý hasylyny ýygnamak bilen borçlandyrylypdy. Geçen ýyl Türkmenistan buğdaý plan borçnamasyny dolu berja edip bilmedi. Döwlet medeniýeti 2018 ýylda Türkmenistana 1 million tonnadan gowrak buğdaý hasylynyň ýygnalanyny aýdýar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri şu ýylyň fevralyna ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp çap eden maglumatyny geçen ýyl Türkmenistanyň buğdaý meýdanlaryndan 538 000 tonna galla hasylynyň ýygnalanyny habar berdi. Ýylyň dowamyna ýurtda un we çörek önümleriniň gytçylygy we gymmatçylygy dowam etdi. Munyň bilen bir hatarda Türkmenistan daşary ýurtlardan hem buğdaý eksport etdi. Gazagystanyň galla birleşiginiň maglumatyna görä 2018 ýylyň 1 oktýabr bilen 2019 ýylyň 1 mart aralygyna Gazagistan Türkmenistana 222 500 tonna buğdaý eksport etdi. Bu san soňky 15 ýylda Gazagistandan Türkmenistana eksport edilen buğdaýyň muktary boýunça rekord hasaplanýar. Yaramaz howa şertleri 2018 ýylda hem Türkmenistanyň owa hojalyk önümçiligine ziýan ýetirdi. Aziýanyň Ösüş banky çap eden soňky hasabatyna Türkmen ykdysadyetine baha berip, 2018 ýylda yaramaz howa şertleriniň Türkmenistana strategik ekinlere ýetiren ziýanynyň ýurdun ykdysadyetine oňoýsuz täsir edenligini aýtdy. Türkmen medeniýetiniň sil suwlarynyň owa hojalyk ekinlerine hususan buğdaýa ýetiren ziýany barada gurrun edilmeýär. Galy bersede 2019 ýyly gadam maslahatyna Türkmenistanyň prezidenti bu ýylyň günnäger müçünamasyna doňuz ýyly bolanlygy üçin onuň hasylly we bereketli boljakdygyny çaklap, döwlet mediasyna çykyş edipdi.